Odal habar verilişi hali şu yılın 28 martına geçilecek Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary boýunça ýagnanyrylan taýýarlyk işleriniň şäklerini Türkmenistanyň saýlaw kodeksynyň degişli maddasyna laýyklykda dalaşgärleri belli almak möhkemi tamamlandy. Ýurdumyz boýunça Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryny hödürlenen dalaşgärleriň 111-si merkezi saýlaw toporuny belli alındy. Olary dawraly ýagdaýda şahsiýetnameler goşuruldy. Bu möhüm siyasi çäre berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüne, hormat prezidentimiziň başlangyçlary esasyny ýurdumyza amalanşylýan özgertmeler üstünlükli durmuşa geçirmek üçin ygtybarly esas bolup durýan demokratik ýörelgileri çuňlaşdyrmakda uly ähmiýete ýa bolar. Häzirki türkmen jemgyýetinde hakyky halk häkimiýetliginiň putulanmagy, raýatlaryň ýurdumyza bolup geçýän özgertmeleri durmuşa geçirmäge bolan jogapkärçiliginiň artmagy, raýatlarymyzyň erk islegleriniň erkin ýüze çykmagynyň, ýagny olaryň saýlaw hukuklarynyň üpçündirilmeginiň, demokratik ýörelgileriniň hasam berkidilýänligine şaýatlyk edýän. Türkmenistana saýlawlary we salatçylar geçirmek boýunça merkezi toporuny belli alynan dalaşgärleriň 16-sy vilayet, Aşgabat şäher halk maslahatlary 95-ti etrap şäher halk maslahatlary tarapyndan hödürlenip, ýurdumyzda dalaşgär hödürlemek boýunça mejlisleriň jemi 55-ti geçirildi. Dalaşgärleriň ählisi erkin we deň hukukly esaslarda vilayet, Aşgabat şäher halk maslahatlary etrap şäher halk maslahatlary tarapyndan hödürlenildi. Olar hödürlemek we belli almak işleri milli kanunçylygyň talaplarynyň berja edilmeginde açyklyk we aýanlyk ýagdaýyna geçirildi. Merkez saýlaw toporuny belli alynan 111 dalaşgäriň 82-si erkekler, 29-sy zinanlardyr. Dalaşgärleriň terjimehalary Türkmenistan we Neytral Türkmenistan gazetlerini şeýle-de yerli gazetlerde çap edilip, ilatyň dikkatyny ýetirildi. Şeýlelikde saýlawlar güni 48 mandat üçin 111 dalaşgär wätleşer. Munyň özi demokratik ýörgülerimiz esasyny bir ýer üçin 2-3 dalaşgäriň bäsleşjekdigini görkezýär.